Daşuwat vilayet şäher we etrap häkimlikleriniň zinanlar birleşiginiň vilayet we etrap guramalarynyň medeniýet müdürliginiň vilayetyň jemgyýetçilik guramalarynyň hemde Daşuwat açylyk sport toplumynyň bilelikli guramaklaryna geçirilen dabaralary aýratyny täsirli bilen tapawutlandy. Vilayetyň ähli kunjaklarynyň bilen seýitlere çapyk suwarlara açylyk sportunyň jan köýürüni hemde beleki köp sanly adamlara ýokary ruh berentlik paýlan bayramçylyk ýürüýüşi şäherleň iň täsirli pursatlaryny özünde jemledi. Bahar pasyny ajaýyp görke beseneni şäheriň udan görnüşlerini özüne jemleýän ruh berentlik ýagdaýy ýürüýüşiň tutuş dowamy üçin mahsus boldy. Daşuwat şäherine aýratyn görk berýän Daşuwat açylyk sport toplumynyň öňünde giňden ýaýlanlanan bayramçylyk dabarasynda medeniýet we sunuzy saatlarynyň aýdym saly çykyşlaryna giň orun berildi. Çykyşlarda berkirar ýurdumyzyň merdany halkymyzyň türkmeniň uçar ganaty bolan ahal-teke bedewleriniň wasypy belentden ýetirildi. Dabarada ýaýlanlanan ajaýyp sergi durky bilen türkmen milliligini açyp görkezdi. Sergilerde ýerleşdirilen türkmen bedewleriniň eýer esbaplary, eli işleri kitap hemde surat önümleri köpleň ünsüni özüne çekdi. Bu ýerde şanly sene münasibetli sunuzy saatlarynyň ruhy bilen çykyşlary ýaýlanlanyrly. Soňra dabarlary türkmen bedewiniň milli bayramçylyk münasibetli geçirilýän at çapşygy bilen dowam etdi. Jemi 5 çapşyk geçirildi. Olary Daşuwat döwlet atkanatyna hemde hususy hojalyklara degişli bolan saýlama bedewleň bir neçe gatnaşdy. Her çapşygyň öz bolşa aýratynda boldy. Türkmen bedewiniň milli bayramçylyk münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayramy üçin geçirilen 5-nji çapşyk has täsirli hemde şatlyk şowgyna weslendi. Bu çapşyk 2000 metr aralykda geçirilip, oňa 4 hemde uly ýaşly ýelden ýuruk bedewler gatnaşdylar. Dartgynlyk hemde gydykly geçen bu çapşykda Daşuwat vilayet polisiýa müdürligine degişli Beglerim diýen Dowrat Pellehana 1-nji ýylmy başaryp, Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragyna 50 000 manat pul bayragyna münasip boldy. Bir söz bilen aýdylan türkmen bedewiniň milli bayramçylygy berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe täze many mazmun bilen baýlaşdyryldy. Munyň şeridine geçirilen dabarlary dogry açyp görkezdi. Dabara gatnaşanlar ýurdumyda bedew bilen öňe alyp barýan milli gymmatlyklymyza şäksiz sarpa goýan türkmen halkynyň milli lideri gahrymany arkadamyda hemde hormatly prezident bilen arkadagy gahrman serdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmen bedewiniň milli bayramçylyk münasibetli Daşuwat açylyk sport toplumynyň aýdym merkezine de dabara geçirildi. Daşuwat şäheriniň gözel kunjaklarynyň biri bolan Göreğli meýdançasyna Daşuwat şäher häkimliginiň zinanlar birleşiginiň şäher bölüminiň Demokratik Arar partiýalynyň şäher komitetleriniň ýaşlar guramatynyň şäher geňeşiniň şäher medeniýet merkeziniň bilelikli guramaklaryny türkmeniň buýsunjy ganaty bedew toýdur bayramlaryň zynaty bedew atly aýdym saly bayramçylyk dabarasy geçirildi. Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli Daşuwat vilayatynyň könülgün şuruhy bilen Boldumsad Göreğli türkmen maşy Şabat hemde Aqtepe taraplaryny etrap häkimlikleriniň zinanlar guramatynyň etrap bölümleriniň medeniýet bölüminiň etrabyny jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikli guramaklaryny behiýişli bedewler türkmeniň uçary ganaty atly aýdym saly bayramçylyk dabarlary geçirildi.